Esselämaleýkim eziz ildeşler bu günki TikTok habarlarymyzda Perman. TikToka girdim reklamada reklam edýän kende. Şu çagaň kellesiniň ýokarsy we aşagyndan gatyrak basyp ýemşiripdirler öýtýän. Sypata seret. Bulaň bar. Aýmyratjanam Ogulşeker ep beripdir diýýäler, çynmyka? Ogulşekerjan durmuş hakda söhbetleşip gidip otyr. Wapşeta Ogulşeker kim? Mähribanlar ine Ogulşekeriň özi Aýmyrat äpberse sen Ogulşeker. Oh my gosh! Gepleşigimiziň ikinji sanynda betler. Bütin şäher ýüzüm göresi gelýär. Balagyny görensoň yzyna göresim gelenok çyndanam. Agam bu maşyny tanamaýan ýok şäherde. Açkiňden aýlanaýyn. Mundanam ýyrtyp oturýa egnimde gyýma bilen zar. Aýdym diňleýşi on oglana degýärä. Öýe ir geldim diýemde. Ýöne hemişe betleriňem beti bardyr. Men oň adyny ýürek. Ine saňa gerek bolsa. Iki dünýäme gerek diýdim. Seň söýgüňde däl. Öw Jemşitjan köşeş pahotka seredä. Söýdüm arama. Onda näme Jemşitjan sagaman bar gepleşigimizi geçir gutarýas.